Esselamu aleýkum. Siziň salamyňyza we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Mübärek Remezan aýyňyzam mübärek bolsun. Allah iki dünýäňizi ýagty etsin. Berekella. Bize mähebbet edene Allah mähebbet etsin. Mydam dogaçyňyzdyryn jan Hudaý. Iki dünýäňiz ýagty bolsun. Muhabbet Allahdan bolan göni bir sowgat nurdyr. Allah size muhabbet etsin. Hak Resulullah size muhabbet etsin amin ya Rab aleyhissalatu vesselam. Tamam inşallah şol salawat şerif okaýanlara düşündirip bileniňe Delail Haýrat şerif mübärek kitabda tabşyrsaň Delail Haýrat şerif mübärek kitap güne bir sahyfaly okaýsalarda bir liste okasalarda artdyryp artykmaryşrak okasalarda ýa bir gün bir sahypa okaýaň ertir wagt etýäň on sahypa okaýaň o jürem bolýar salawat şerif okamak ýalyla hawa. Birde şol tesbi namazyny başarsaňyz roza aýynda, roza aýyndan soňramda, roza aýyndan soňrama heftede bir gezek okasaňda bolýa, aýda bir gezek okasaňam bolýa, ýöne aýda bir gezekden terk bolmaly däl. Emme bu günlerde başarsaňyz güne okasaňyzda, her iki günden okasaňyzda, üç günden bir okasaňyzda, gije ýa gündiz parh etmeýär. Tesbi namazyňyzy okyň Pygamber jany bir hoş etýän namazlardanda. Öz tarapyňdan we musulmanlaň tarapyndan diýibem okasaň bolýar. Roza aýynda niçe başarsalar Kurany Keriminden aýady aýy okap bilýänler okasalarda ýa özüňiz okasaňyzda diňleseňizde Kurany Kerimi her süreler bolsun başyndan tä ahyryna çeli soňuna çeli bolsada Ýasin süreler bolsada Kurany Kerime wagt kän goýuň inşallah. Iki dünýäňiz ýagty bolsun. Hemmesine ýa hasda ýaş oglanlara köp süýji salam aýdyň. Düşünmedik ýerleriňiz bolsa ýa soraglaryňyz bolsa ses edip ugradarsyňyz inşallah. Iki dünýe gülüp ýaşaň.